Döwran söhbet çemçelep ýygnan awraňyzy çanaklap dökmek üçin gepleşige hoş geldiňiz. Sağ olun. Men üçin sen sorumlu da olup durun abi. Sen de komutanında. Neme da, ýa diýsin ýaly 1970-nji ýylda doğulyň diýdiň ha. Hawa. Şondan bärinden gül tutturman ýaşap gelýär. Söhbet Jumayev. Sen näme bunlar täýärdimler barmy ýa indiki olaryň aýdym oturdum. Gel tan soýuna şeýitdi bir hida aýdyma bar şunlar. Ýoň bolupdyr. Men tan setjek kimdigimi soraman da. Tamadasan gürleçekmi? Afterlykmy? Hawa afterlyk. Hiç kimki däme? Yo after. Şundanam. Hawa. Tan setjek aýdym. Tan setjek. Indilen gatlan diýişler. After skaýdy. Döwran meşgurluk adam aýdym aýdyp beren wagtlar o döwürler näme? Muňar elpe-elpelige ýokdy döwran. Saat 11-de toý oturlýadymy? Ýok, torunok. 11-de ýaňy başlaýardy. Teleske toýlar. Maşaýady. iPad'am ýok. Sağ ýok, iPad saat 1-de o soýýetmini ýaşuly toýlara mutlu bolsun. O indi wagtdan bir çene bar diýen. Näze boldy diýip. Aha. Bir boldy diýsen. Basy beren toýuň ýaňy başlaty gidiber. Şöyle ördeşen. Ýerden bazara göksek çykarýan daýdalar diňler oturur da öyle. O döwürlerine fanaramy ýok. Hem aýdymlar janyny aýtmaly. O wagtlar diýen aýdy bilýän gartaryadlarda. Aýdy bilýän. Lan aýdym bilýänmi diýip. Sorun wabit ýadylar. H O iki tane V A. Geometri skifara olayman bu. Şoňlar bolýar o. Ol häzir jogabyny aýtyrmam. Ondan sonra wara bilemem üniversitede muallimler bilemez diye. Da, onu üniversiteden mugallim bolmasam bilmelem ki. Aha. Kitapda okaptım. Şu ziyaretkana barıp gördün mü? Hawa Murat Pir bolmaly. Murat Pir bolmaly. Şeýlep bilen Söhbet Jumayev sen dogry jogap bilmedim. Diýdim onu ümit gödüler. Gözlerinde düğme yaşları görünni. Aramıza yıllar düştü. Men seni görmene geldim. Sağ ol, onu okudum. Nämerden beri. Oğlunla bilen näle oğlunla bilen? Kardeşlerin? Yo, çopan oğlunlar. Çopan oğlunla? Hawa, şu guýu wakynda. Yo, oğlunlarymız var da. Oğlunlar var. Toyda oturduk bilen, üýşip ondan sonra gürrüň boldy da. Mallum metere diýen şopanlar. Yok, wakyn. Mani. Şopanlar or çeşar soýdurýarmy? Ay bolýar sen näme geňem görüp oturjaklar da ýa-bi. Hani özüň halipa baş hokmunda, halipalaram diňden gören adam. Şoň üçin Dogrymy ýani? Ha, yo dogry jogabyň dogry. Kitapdan bilýänmi ýa şeýle özüň bilýänmi? Yalan sözlemen kitapdan bilýän. Şeýle biljekler ýa. Şeýle de bilýän ýa şopanlar öterkesin. Vay, inşallah. Pul tanama goýarýan diýdi, dogry da. Kime janatsa? Dime sapa jana. Sapa? O sapmy? Hawa. Rep okuyan. Aha. Milyar, trilyon, kvadrilyon. Kvadrilyon gelýär diýip jogap berdi. Sapa sen özüň bildinmi ýa şu an Google'dan gözlük artyrdyň be? Datikulyara seni bilýärdim bu ismatda. Näme sen bilýärdim? Datikulyar. Ay, bereke. Matematika Şu an, okul mu? yo şu an okapdyrlar, bilýärler, näme? Kapazar sağ olun ne de. Bir gow aýdym bar. Gözlerinde müýnüň ýok, seni ýöbedi. Nämişin ağlayan, şadyan gözül. Ya Nur Huda, vay bolle. Nur Hudaýly. Nur Hanamyz ýa-da Dağatar öwüns. Kompozitorun ady Mawtun guly hakyatlar, ganaglar, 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 ganaglar. ol meşhur kompozitor öýdi, dutar sadanna. Acı para değil. Halipa başlarsın da. Live diýmek näme diýmek? Arzu meçtan diýen ýa-da. Şeýlemi? Türkmen dilinden ökden ekeni man, İngiliz dilinden ökden derken. Ýeýle. O, Life, my life. İngiliz dilini goýup. Söýgülim mi?
Arzum mu? Dörmüş surat näme? Savurluğul 100% saat bolar mı? Best of the best. Näme diýmek? Gowlaryň gowsy. Senin var ya Allah. Ay menim bir zat. Bildim. Sağ ol.